Assalamu alaykum hormatly izleyicisler. Suwun Awdanyt Hojak Jemgyýetiniň ýygyny topary bilen Esma Harit Nisanyň topary futbol usulyny geçirýär. Ekranlarda görüşüňiz ýaly Awdanyt Hojak Jemgyýetiniň düzümi. Esma brandynyň distributor toparynyň düzümi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe hormatly prezidentimiziň tagalary netijedinde kiçik we orta tehlikesilik ösürmäge aýratyn ulun ferliýär. Döwletimiziň ykdysady ösüşiniň aýrylma düzüm bölegi bolan tehlikesilik Türkmenistany demokratik hemde durmuş ykdysady özgertmeleriň ýoly bilen hassa öňe ilerletmek üçin ägir uly müküçligi özüne jemleýär. Özleri üçin dördülýän şertler müküçlüklerden ruhlanýan tehlikesiler boş wagtlaryny behuda geçirmän sport bilen meşgullanýarlar. Ýakynda beden terbiýe we sport ösürmek, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgilerini kemale getirmek, tehlikelerin sporda bolan höwesini ýokarlandyrmak hemde olary köpçülikden sport bilen meşgullanmaga giňden çekmek maksady bilen Awdanyt kompaniýasy Esma brandynyň distributorlary bilen futbol boýunça öreýän gyzykly hemde çekilişli pursatlara baý bolan ýollaşyk oýun geçirdiler. Dostluk ýadyda geçen duşukda garşydaş bolup çykýan ýerleşler we hyzmatdaşlar diňe iş başyndaky kämil usatlyk näle eýsem futbol meýdançasyna da toparyň ruhy bilen bardygyny görkezmek başardylar. Janköýler we oýunçylar bu futbol duşugyna gatnaşmak bilen ýakynly täsirlere eýe boldular. Futbol meýdançasyna 4 topar çykýatdy. Awdanyt ülke kompaniýasynyň 2 topary we Esma distributorlardan 2 topar. Her topar aýla görüşünde öz aralaryna 3 oýun geçirdi. Bu oýunlar güýçli görüş depine geçdi. Ähli toparlar oýunyň ýokary derejesini görkezdi. Her topar ýeňşe bolan erjelligini görkezmek bilen muň üçin özüne bar bolan güýjüni gaýyrmadylar. Toparlar basyş edilmegine garamazdan öz ara sadaşykly hereket etdiler. Taýçyky usatlygyny we her bir topar uğruna görüşmäge taýardygyny görkezdiler. Duşuklaryň iň dartynysy ýarym final bolup, 2 deň güýçli topar oýunyň soňky sekundlaryny eşerni görüşüň depkenini gowşatmaýar. Oýunyň deň hatapda gutarjakdygyna şek şüphe ýok ýaly bolup görünse-de, duşuň tamamlanmagyna sanyjy sekundlar galyna da garşydaş toparyň derwesinden aýgatlaýjy gol geçirýär. Final oýunu bolsa hakyky şu bolany gurlýar. Oýun meýdançasyna polotdek nerwlar, diýsen ajaýyp kombinasiýalar we oýunçylaryň şahsy usatlygy ýüze çykdy. Ýarşyň iň gowy oýunçy silip, dol esasda toparlaryň içinde iň aýratyn saýlanan oýunçylar bolup durýar. Olar diňe ýeňiş golny geçirmek bilen näle eýsem ýarşyň ähli taparlaryna öz toparyny ruhlandyrma başardylar. Ýarış toparlaryň ýokary taýýarlyk derejesini görkezmek bilen çäklenmedi. Eýsem olar sport jemgyýetçilik ruhuny hassa berkitdi. Ýarşa gatnaşyklaryň hemmeti şowkuny el çapışmalara münasipdir. Olar soňuna çenip görüşdiler. Türkçülükden asla çekinmediler. Oýuny utulsalar da garşydaşlaryny utlamagy güýç tapdylar. Uramaçylar inniki ýaşyň has uly boljakdygyny, onu ýeňiş gadananlar üçin has uly bayraklaryň goýulyp, täze toparlaryň gatnaşjakdygyny wada berdiler. Bu geçirilen futbol boýunça bäfeşik öz boşlugy çekilişki pursatlara baý bolmak bilen bir hatardy. Bugun Milli Zermal, Kahraman arkadamyzyň
Arkadaly kahraman terdarymyzyň spor dulumuna alyp barýan ajaýyp teatryndan uğralyp. Buňky gün türkmen telekeçileri işlerine boş wagtlary elbetde sport ile meşgullanýarlar. Häzirki wagtda jan köleg we oýunçylar duşuklardan teatryly pursatlar paýlaşýan makalary. Bu ýaş eýem iň gyzykly hem ajaýyp bäteşikleriň biri ökünne, bularyň ählitine taryha girdi. Hormatly gahryman arkadagy gahryman serdarymyzyň biz telekeçiler üçin edilýän giň mümkinçiliklerini peýdalanyp şuňky sport çäremdi tamamladyk. Bugünkü geçirilen sport çäremdiň netijeleri: birinji yer Esma Harit nişanyň topary. Bayram kutlu bolsun. İkinji yer Oğudan Ülke Hocalyk Jemgyýetiniň topary. Bayram kutlu bolsun. Üçüncü yer Esma Harit nişanyň topary. Bayram kutlu bolsun. Dördüncü yeri eýlen Oğudan Ülke Hocalyk Jemgyýetine bayraklaryny gowşurmany.